Saýraşar bilbiller, sensizligim ses bolmaz, Ýüregim senden başga ýary söýmän, Ýüregim senden başga ýary söýmän. Söý diýene dost bolmaz, gyz ýigide dost bolmaz, Men gideýin çemenim, men gideýin, Men gideýin çemenim, men gideýin. Ýok meniň başga sözüm ýalbarma, Goýduňla çemen meni sen armana, Utanýan indi ýanyňa barmaga. Men gideýin çemenim, men gideýin, Men gideýin çemenim, men gideýin. Ýok meniň başga sözüm ýalbarma, Goýduňla çemen meni sen armana, Utanýan indi ýanyňa barmaga. Men gideýin çemenim, men gideýin, Men. Sen gözüň bilen gördüňmi? Saňa diýsem saňa gitme! Gitme saňa! Gyzyňa bar! Gyzyňa bar! Gyzyňa bar etjek bolýan bolsa gyzyňa bar! Habaryň bar gaçja! Habaryň barmy gyzyňa bar bolýamy? Enes mollum. Ýaňy kursdaşlarynyň biri ýaşlara degişli sorag berip gaýtdy. Soragyň şerti täze gelin owadanmy ýa biziň kursdaşymyz owadan diýýär. Kim owadan? Hä? Muhammet owadanmy ýa täze gelin owadanmy? Hä, täze gelin. Täze gelin. Oglanlar kim owadan? Göreli şu kursdaşlary, hä? Kursdaşlaryny göreli. Kursdaşlarynyň pikirini paýlaşýar. Haýsysy owadan ýaşlaň? Men owadan. Ýa, Muham owadan. Mülküde otyr bulara, hä? Mülkümi? Hukukda okaýan üçin mülkülaý. Hukukda okaýan üçin mülki diýýä. Haýsy owadan? Hä? Alty kaka, haýsy owadan ekeni? Hä? Muhammetjan. Eneş gelneje, haýsy owadan? Meň üçin, meň üçin ikisem owadan. Eneş molluma jennetden gorkýar öýdýän, çaý içmeli-le. Hä, haýsy owadan? Maňa gelnim owadan. Oppa! Ine, hawa. Ana mamasyňa döndi jennet diýip oturyberdi-hä. Hany daşrakdan synlalyň, haýsy owadan ýaşaň? Ikisem, ikisem owadan. Şonda-da bular jennetde, bu gapdalam mülk owadan oty. Bolmanam oglan ýerde sorasaňyz oglan diýerler, gyz ýerde sorag bermeli ekeniňiz. Gyz owadan, oglanam owadan. Indi Eziz Watanymyz Türkmenistan döwletimiziň agzybirligini subut edýär häzir şu ýerde. Daşrakdan süýşeliň yzrakdan ilki täze gelinimiz owadan diýende çapa çalsynlar! Mülki gorkýar şu wagt çapa çalynarmyka çalynmazmyka hä Mülki agam. Hany onda daşrakdan synlan bolsak Oglumyz owadan diýenler çapak çalsynlar. Doganjygym kim ekeni hä? Hä? Jennet owadan. Boýun alýar Jennet owadan. Hany onda dabaramyzda ýaşlary şu owadan toý göwnüňizden turan bolsa Şulary mynasyp saýýanlar çapak çalsynlar göreliň. Ýaşlar tort kesýärler. Maý kozýol bolma. Kim diýýän? Kim şolar? Aýtjak bolup otyryn aga men tanamok üç sany ol ana öýüň öňünde dur. Hany görkez maňa Baryber şolary. men barmaýyn oba. Bäh, gel. Ýok, o pile diýen, o saňa diýen, gel şuta. Men adama degemok, o geç o atam. Näme alataň, o atam, kimi uklatmaly, kimi gaýta. Şular bar, şeýdýän, repleýde durýar özi. Uklaýança muňa ber. Kimi agdarmaly, kimi uklatmaly, onsa men çözýän şu. Manoý brlok diýip eşitdiňmi? Haýsynyň çepeli şul ata. Degýär boldy. Ýatýar. Ýok, atam. Töwereklerde birazjyk aladam bardy-laý. Näme aladaň bar, atam? Seň kömegiň gerek diý maňa, aladaň bolsa men alada çözýän oglum şu taýda. Söýüşip ýördüm-laý, atam. Hä, näme boldy? Jaňymy alanok-ar ol. Göwnüne degensiň-dä, how, näme etdiň jaň galmaz ýa, näme? Bir ýedisine zarýadym öçdi-dä, row. Oho, bäşiň geçipdir-ä ýedisinden. Şuny aç. Şuny açdym-da, row, atam. Aý, onda hiç zat etmänsiň-ä, how, atam, üýtgeşik. Ýedisine zarýadyň öçüp, şuny açdyňmy? Indi açdym-laý, ata. Allanok şu adam jaňy hiç. Şonda şu töwereklerde geçip eýläk-beýläk aýlanyp ýörün-le. Ýarym-ýalan aýdanlaryny baraýsana öýüne, öýündemi şol? Ýa men baraýynmy? Ýa nomeryny ber maňa özüm men sazlap goýaýyn. Öýündedir-laý bu wagtlar öýünde bolýar-a. Gygyrsaň çykanokmy? Gygyryp gör eý zat diýip. Heý! Gygyr täzeden täzeden gygyr. Heý! Sesiňe sered-ä atam-ow. Gaty makbul owazyň bar-ow. Aýdym aýt diýjek bolýar. Ynan, gaty makbul owazyň bar. Men aýdym aýtman. Aýdym aýtýaň-a, biri uruşýamyka diýen çykdy ol daşdan. Ynan, häzir aýdymjyk aýdýaň, goh bolýandyr öýdýän. Çykýa şonda jaňňal-ow, jaňňal diý. Muny özüm bärden diýip berenok, alo zat diýen. Täzeden barlap göräý, sen ýalňyş eşitýän bolaýma. He-he-he-heý edip alsana şony. He-he-he-heý! Iýýän çykdymaý. Babuý eken-de, babuýam. Atan janow o aýdym aýtmaly diňe. Balam taýly sen çykawer öýdende menem barýan. Ýa nirä barýaň? Dolan yzyňa. Kaka Muhammetler agzaçar edýän men şolara kömekleşmäne barýan. Egerde kimde kim agzaçar edilýän öýde kömek etse onda olara ähli sogap gapylar açyljakdyr enşallah. Eheý. Bar oglum bar, sogap gapylar açyljak bolsa git ýatymlaýyn gitsene sen balam. Waý. Alo näli brat gowmy. Gowulaý özüňlaý. Gowy gowy. Dos göz öňüňe getir sen öýlendiň. Öýlendiň soňam öldüň. Öleňden soňam bar ýygnan puluň, jaýyň, maşynyň, ähli zadyň aýalyňa galýar. Aý, nä, aýalyňam durmuşyny dowam etmeli. Belki äre çykar, durmuşa çykar. Ondan soň asmandakaň dost jan, men saňa aýdaýyn, şeýle bir ökünersiň oglaý, şeýle bir ökünersiň. Şu dostum pul soranda bermelidim-ow diýip ökünersiň-ow-da. Elmat pul beräý-dä dost. Onnoň bererin yzyna bir zat, gaýrat et. Alo. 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 Hemmejaňyza salam. Ýene-de bir türkmen toýy barada Amerikada kiçiräjik wideo çekdim siz üçin. Gyzykly bolar diýip umyt etýän. Wideony soňuna çenli görüň. Bu toýuň birinji bölümi diýip nem etjek. Goýjak ikinji bölümini nesip bolsa ertir goýaryn. Gelin bilen oglany Ir bilen fotosessiýa alyp gitdik sagat gidesi onlarda zatlarda tä restorana barýançak. Bärde oglanlar pul seçýär. Hiç kim puly çöplänok. Hiç kim pul bilen işi ýok. Amerikada. Oglan bilen gyzy fotosessiýa alyp gidip barýas. Bu gündizki toý diýip alaly. Bärde welin oglanlar öz seçen pullaryny çöpleýärler. Sebäp diýseň çöplemäne adam ýok, çaga ýok. Bilýän Türkmenistan bolsa nähili çöplärdiler adamlar, çagajyklar. Adamlaram çöpleýär Türkmenistanda. Menem çöplärdim. Beýdibem biz ýöredik. Fotosessiýa. Bu ýoldaşym häzirem özüm görkezen bolan şeýden bolup men bärde ýedi aýlyk beremen dydym.